Türkmenistan'da ekrançylyk suwlarynyň üpçünçüligi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasynda şuwunlar Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine Amydyrýadan göz boşalýan emelik kanallary hemde sebitde ýerleşýän zeýkeşleri gazmak işlerine badylgy berildi. Gazyw işlerine Lewap welaýatynyň suw hojalygy edarasynyň tehnikalary çekilýär. Ekskavator sürüjüleri gazyw işlerine ulanylýan köne tehnikalaryň çalt bodulýanyny, ätýaş şaýlarynyň ýetmeçilik edýändigini aýdýarlar. Lewap welaýatynyň suw hojalygy müdürligine degişli bolan köne ekskavatorlar Türkmenabadda Qyýasty depe akabasynyň boýuna getirildi. Bu ýaplar gazalyp başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 oktýabrda Sebitden habar berdi. Welaýatyň çägine suw akabalaryny araslamak we zeýkeşleri gazmak işlerine badylgy berilmegi Halk Maslahatynyň başlygy eks-prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýa-ni ýakyna Sebitleriň ekrançylyk suwlary bilen üpçünçiliginiň ýagdaýyna pes baha bermeginiň ýa-na gawat gelýär. Eks-prezident 22 oktýabrda kanun çykarjylar we welaýat häkimleri bilen duşup beýleki meseleler bilen bir hatarda ýurdun oba hojalyk puwdagyna bar bolan meseleleri ara alyp maslahatlaşdy. Ol ýurdun welaýatlaryna şol hany günnägör sebitde ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiligi bilen bagly bar bolan meselelere ünit çekdi. Berdimuhammedow Lewap welaýatynyň häkimi Şöhrat Amangeldiýewe ýüzlenip günnägör welaýatyň Amydyrýanyň kinaryna ýerleşýändigine garamazdan suw ýetmezçiligi bilen bagly kötünçligi başdan geçirýändigine inanmagyň ören kynlygyny aýtdy. Şeýle-de ol sebitde suw üpçünçiliginiň gowşak ýoly goýulmagyny aradan aýyrmak üçin bar bolan tehnikalar dol derejede peýdalanmagyň, suwlaryň akyp barýan ýerlerini araslamagyň we ýene-de täze ýerleri gazmagyň hemde suw tyşytlaýjy tehnologiýalar ornaşdyrmagy dowam etmegiň zerurdygyny aýtdy. Munyň ýa-ni Azatlyk radiosynyň habarçysy sebitde desini suw akabalaryny araslamak işlerine badylgy berilendigini, ýöne ýaplary gazmak işlerine ulanylýan tehnikalaryň könelendigini we işe yaramaýanlygyny habar berýär. Türkmenabadda bir kanalyň boýuna köne ekskavator getirip ýaby gazyp başladylar. Takminan 2 sagatdan soň bu ekskavator durdy diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli mehanizator gazyw işlerine eltilen tehnikanyň çalt bodulanlygyny, ätýaş şaýlarynyň ýetmeçilik edýändigini galy berse de Lewap welaýatynyň suw hojalygy müdürliginiň ýolbaşçylarynyň hatardan çykan tehnikanyň ýagdaýy bilen gyzyklanmanyklaryny aýdýar. Lewap suw hojalyk müdürliginiň ýolbaşçylary näme problemi bar diýip hatda gelibem görmediler. Diňe telefon üstü bilen traktory bejirdiňmi diýip gyzyklanýarlar diýip yerli mehanizator Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bu aralykda Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary Amydyrýanyň suwunyň soňky 10 ýylyň dowamyny görülip eşidilmedik derejede çekilendigini aýdýarlar. Azatlyk radiosu ýurtda ekrançylyk suwlarynyň üpçünçiligi bilen bagly problemlaryň dowam edýändigi barada ýygyderli habar berip gelýär. Iýul-awgust aýlaryna suwuň derejesi 3-e töweregi peseldi. Häzir Amydyrýadan gelýän suwy ýygyrylasaň bir uly ýap görmek bolýar diýip Lewap ýaşaýjylar aýdýarlar. We suwuň epesli çekilmegi bilen derýanyň akýany uruna täze adalaryň emele gelendigini aýdýarlar. Bu bir ekologik bedbagçylyk diýip bir Lewaply hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde suwuň çekilmegi bilen bagly aladalaryny beýan etdi. 1960-1990-njy ýyllar aralygy bilen deňeşdirilende Amydyrýanyň suwy 8-10 azaldy. 1985-nji ýylyň Tomsonodagy derýanyň suwy bir gijede kenardaky topragy opurypdy. Häzir derýanyň ortasy gurudy. Suw iki bölünip akýar diýip yerli hünärmen Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistanyň eks-prezident kanun çykarjylar welaýat häkimleri we beýleki resmiýetler bilen geçen hepde geçiren ýygynyňda ýurdun ähli welaýatlaryna oba hojalyk işleriniň depküniniň peselendigini aýtdy we ekrançylyk suwlarynyň sebitlerdäki üpçünçiligi bilen bagly meselelere ünit çekdi.